Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşsaz. Baqy tarapy ýurdumyz waqy täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň owatyna toplumyna gödäwçilik edýän ornmatyrynyň käbir ministrleriň Aşgabat şäheriniň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny sany video argatnaş arkaly iş maslahatyny içerdi. Onu yurdumyzyň tewitlerini wepat etmedi, durmuş ykdysadyny ösdürmek, özgörtmeler maksatnamalaryny amala aşyrmak, milli saglyk goraýyş ulgamyny kämilleşdirmek bilen baglanyşykly meseleleri, möhümleýin owakyjylyk işleriniň alınıp barlyşyna, milli sinenamamyzda möhüm orny eýleýän, şanly sinelere taýýarlyk işlerini garaly. Hormatly prezidentimiz fanly video aratnaş arkaly iş maslahatyny açyp ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Galizowa söz berdi. Häkim şu günler diýarymyzyň baş şäherine alınıp barlayan işleň ýagdaýy, ýerine ýetirilýän abdanlaşdyryş işleri, paýtagtymyzy ösdürmek 16-njy tapgyryna gurulýan detgalardaky gurulşyk işleri barada hasawat berdi. Döwlet başdanmy hasawat dinläp, Aşgabatda durmuşa geçirilýän özgörtmeler maksatnamasynyň şäher düzümini mundan beýlägem toplumlaryň esasy döwri wagtlaşdyrmagy, şäher ilaty üçin amatly durmuş şertlerini kemale getirmäge we degişli ekologiýa ýagdaýyny üpçün etmäge gönükdirilmeliligini bellidi. Şoň bilen barlykda öňde barjy tehnologiýalaryň we täzeçil inženerçilik, tehniki işläp taýýarlamalaryň ornaşdyrylmagynyň öňde goýulan wezipeleri durmuşa geçirmegiň baş şerti bolup durýanlygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzy ösdürmegiň 16-njy nowatda akynyň çäklerine gurulýan detgalaryň gurulşygyny ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegini we detgalary bellenen möhletinde ulanmaga bermegiň wajypdygy barada aýdyp, şäheriň arasdaçylyk derejesini üpçün etmegiň zerurdygyny ünsekdi. Bu wagtda paýtagtymyz tutuş ýurdumyz üçin nusgalyk dereje eýe bolmalydyr. Milli liderimiz ata watanymyzyň kemişelik bir taraplygynyň şanly 25 ýyllygy münasibetli öňde boljak bayramçylyk çärelerine görülýän taýýarlyk işlerine ünsekip, bu wagtda degişli guramaçylyk meselelerini berk gödäwçilikde saklamak babatda häkime anyk tawsyryklar berdi. Soňra sanly video aratnaş arkaly iş maslahatyny Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim welaýatda alınıp barlayan işler, şol sanyna güýzlük bugdaý ekisiniň we paýta ýygymynyň depkini, beýleki owa hojalyk ekinlerine iýdik etmek babatda amala aşyrylýan çäreler barada hasawat berdi. Şoň bilen birlikde welaýatda dowam edýän gurulşyk işleri, ýerlerde durmuş ýaşaýyş düzümlerini kämilleşdirmek boýunça görülýän çäreler barada hasawat berildi. Döwlet başdanmy hasawat dinläp, Sewitiň owasynaga toplumynyň öňüne goýulan esasy wezipeleri ünsekmek bilen güýzlük bugdaý ekisiniň we ağ altyn ýygnamak möhümlüğüň depkini güýçlendirmegiň, bu jogapkärli çäreleri agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda ýokary hilli hemde wagtyna geçirmegiň möhümdigini belledi. Milli liderimiziň belleşi ýaly dänelik ekinliň gyradan göwörşini üpçün etmek üçin meýdanlarda suwaruş işlerini öz wagtyna geçirmek zerurdur. Hormatly prezidentimiz owa hojalyk hemde ulaw tehnikalaryny gura saklamagy we netijeli ulanmagy, harmanhanalyň hemde paýtaratlajy kärhanalaryň işini häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda guramaga ýeterlik üns bermek barada häkime bir näçe anyk görkezmeler berdi. Şoň bilen birlikde häkime güýzlük ýer almaň we beýleki owa hojalyk ekinleriniň bol hasylyny kemale getirmek boýunça tapşyryk berildi. Döwlet başdanmy güýzlük soganyň ekisini talap edilýän agrotehnik möhletde geçirilmeliligini belledi. Milli liderimiz ýurdumyzyň baky taraplygynyň 25 ýyllyk bayramyna ýokary derejede taýýarlyk görülmeliligini aýdyp, bu şanly sene münasibetli ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän detgalarda, şoň ýalam tutuş welaýatda gurulýan binalarda işleri öz wagtynda tamamlamagy üpçün etmegi, şoň ýalam ilatyň durmuş ýaşaýyş şertlerini ýygyderli ýokarlandyrmak bilen bagly meseleleri hemişe üns merkezinde saklamagy tawsyrdy. Soňra Balkan welaýatynyň häkimi Atahalif Sewitde alınıp barlayan işleň ýagdaýy, geljek ýylyň hasyly üçin güýzlük bugdaý ekisini guramaçylykly geçirmek boýunça ýaýwanlandyrylan işler we paýta ýygymynyň barşy hemde beýleki owa hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmek, degişli düzümlüň sağlaşykly işini üpçün etmek boýunça geçirilýän işler barada hasawat berdi. Ol ýurdumyzyň baky taraplygynyň şanly 25 ýyllygynyň hormatyna ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilýän detgalan gurulşyklaryny alınıp barlayan işler barada da habar berdi. Hormatly prezidentimiz hasawat dinläp, şu günler dowam edýän möhümleýin owa hojalyk işleriniň ähmiýeti barada aýdyp, bugdaý ekisini ýokary hilli geçirmek we paýta ýygymynyň depkini güýçlendirmek boýunça häkime anyk görkezmeler berdi. Bu urda öňde goýulan wezipeleň çözgüdüne toplumlaryň çemeleşmeleri üpçün edilmeliler. Şoň bilen baglykda döwlet başdanmady welaýatda owa hojalyk tehnikalarynyň dolu güýjünde işledilmeliligini, agrotehnik kadalaryň berk berja edilmeliligini we kärinçiliň mehanizatorlaryň netijeli işi üçin ähli zerur şertleň döredilmeliligini belledi.
Milli liderimiz vilayatda dürli görüşü owa hojuluk önümlerinin önürleyen mukdaryny artdyrmak bilen baglanşykly meselelere ünsegip, ekinlerden şol sanly yer alman gant şugunlarynyň sogonyň bol hasylyny almak, umumyň ekrançylygy ösdürmek üçin häzirki zaman agrotehnikalaryň netijeli peýdalanylmalygyny aýtdy. Mundan başga-da döwlet başdanymyz häkime vilayatyň durmuş ykdysat düzümini mundan beýlägän döwre wagtlaşdyrmak, öňde boljak mühim bayramçylyk çärelerine ýokary derejede taýýarlyk görmek we gurulýan detgalary belenen möhletinde ulanmaga bermek babatda bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow Fewtiň ekrançylyk ýerlerinde möhümleýin meýdan işleriniň barşy barada hatawat berdi. Şoň bilen baglanykda güýzlük buğday ekişiniň hemde paýta ýygym möhüminiň barşy hemde agrotechniki kadrlary laýyklykda beýleki owa hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmek babatynda amala asyrlayan çäreler hakynda hatawat berildi. Şoň bilen birlikde ol guruluşy alınıp barylýan detgallarda işleň ýagdaýy hemde öňde durýan şanly senlere taýýarlyk görmek hakynda hatawat berdi. Hormatly prezidentimiz hatawatdyň läp buğday ekişini ýokary ýerli geçirmek hemde göwür suguny öz wagtynda tutmagyň geljekki bol galla hasylynyň girewdigini belledi. Şeýle-de döwlet başdanymyz daýhanlaryň tutan ýerli zähmeti bilen ýetişdirilen paýta hasylyny gysga möhletde we ýetkisi ýygnamak hemde ýurdumyzyň harmanyna tapşyrmak üçin ähli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanylmagyny üpçün etmegiň möhümdigini aýdyp, bu babatda häkime anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz owa hojalyk ekinleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmak barada aýdyp, ilaty ter göw önümleri bilen ýylyň ähli döwründe üpçün etmek üçin güýzlük göw önümleri, şol sanly yer almany we sogony ösdürip ýetişdirmekde agrotehnikan kadrlaryny berja etmegiň zerurdygyny aýtdy. Şeýle-de döwlet başdanymyz welaýatyň ýurdumyzyň baky taraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayramyna münasip taýýarlyk görmegi, şol sanly ulanmagy bermegi, göz öňünde tutulýan binalaryň guruşyklaryny işleri öz wagtynda ýokary hil derejesinde tamamlamagy üpçün etmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra video aratnaşyk arkaly iş maslahaty Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliýewiň hasabaty bilen dowam etdi. Häkim Fewitde alınıp barylýan işleň ýagdaýy, şol sanly täze hasylyň düýbüni tutmak boýunça depkinli alınıp barylýan güýzlük buğday ekişi we kärinetçiliň ihlasy zähmeti bilen kemale getirilen paýta ýygymy hemde bu möhüm işleň netijeligini ýokarlandyrmak boýunça görülýän çäreler barada hatawat berdi. Şeýle-de güýzlük buğdaýyň göwgörüş gazanalan meýdanlaryna degişli ýygyk işleri alınıp barylýar. Mundan başga da häkim welaýatda gurulýan detgalardaky işleň ýagdaýy barada habar berdi. Milli liderimiz hatawatdyň läp şu günler ýurdumyzda alınıp barylýan wajyp möhümleýin owa hojalyk işleriniň netijeli häsiýete eýe bolmagynyň daýhanlaryň zähmetiniň talabalaý gurulmagyny, pudokloýun düzümleň fazlaçykly hereketiniň üpçün edilmegine baglylygyny belledi. Bu arada aýtmak bilen hormatly prezidentimiz güýzlük buğday ekişiniň hemde paýta ýygymynyň dowam edýän günlerini ähli owa hojalyk tehnikalarynyň we enzamlarynyň hemde paýta kabul edýän harmanhanalaryň, paýta rasylaýjy kärhanalaryň bökdönsiz işiniň ýoly goýulmalygyny tapşyrdy. Döwlet başdanymyz alyk bolçulugyny üpçün etmek maksady bilen göw ekinlerden bol hasylyň ösdürilip ýetişdirilmeligini, dürli görünüşli owa hojalyk önümleriniň önürleýän mukdaryny artdyrmak boýunça zerur çäreleň durmuşa geçirilmeligini belledi we häzirki zaman owa hojalyk ilminiň gazananlaryny önümçiligi giňden ornaşdyrmagyň zerurdygyny ünsegdi. Şeýle-de milli liderimiz Fewitde guruluşy alınıp barylýan detgalan guruluşynyň ýokary hil derejesine gabat gelmeligini aýdyp, detgalan guruluşyny meýilleşdirilen möhletinde tamamlamak barada anyk tapşyryklar berdi. Soňra Mar welaýatynyň häkimi Anna berdi. Fewitde alınıp barylýan işler, hususan güýzlük buğday ekişiniň barşy, kärinetçiliň ähli zerur serişdeler bilen üpçün edilişi barada hatawat berdi. Şeýle-de agaltynyň bol hasylyny dolu we gysga möhletde ýygnap almak boýunça ýaýwanlandyrylan işler barada habar berildi. Şoň bilen birlikde welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna, gant sugunlaryna we beýleki ösdürilip ýetişdirilýän güýzlük ekinlere ýygyk edilişi barada hatawat berildi. Welaýatyň guruluşyk meýdançalaryna alınıp barylýan işleň ýagdaýy, milli seni namamyzda möhüm orna eýleýän şanly bayramçylyk münasibetli ulanmagy bermegi meýilleşdirilýän detgalan guruluşynyň depkinini güýçlendirmek boýunça edilýän tagallalar barada habar berildi. Hormatly prezidentimiz hatawatdyň läp owa hojalyk zähmetkeşleriniň durmuşynda möhüm hataplanýan möhümliň netijeli häsiýete eýe bolmagy üçin oň her tapgyryna ören oýlanşykly we jogapkärçilikli çemeleşmegiň zerurdygyny ünsegdi. Döwlet başdanymyz buğday ekişinde owa hojalyk tehnikalarynyň netijeli peýdalanylmalygyny, paýtaýan kombaýnlaryň we bu möhüme degişli ähli düzümleň bökdönsiz işiniň üpçün edilmeligini, ýygnalan hasylyň talabalaýyk derejede saklanylmalygyny belledi. Şeýle-de welaýatda gans sugunlaryndan, yer almadan, sogondan we beýleki ekinlerden alynýan hasylyň mukdaryny artdyrmak üçin bar bolan mümkinçilikler doly herekete girilmelidir.
Milli liderimiz ekinlere iyidegi işlerinin agroteknik talaplara laýyk ýola goýulmagynyň, pudoga öňdewarjy tehnologiýalaryň işin ornaşdyrylmagynyň mühim talapdygyny belläp, bu babatda häkime degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz welaýatyň çäklerine guruluşy alınıp barylýan defgalyň bellenen möhletine ulanmaga berilmegi we Türkmenistanyň baky taraplygynyň şanly 25 ýyllyk toýum nasip etmeýleşdirilen çärelere ýokary derejede taýýarlyk görmek bilen baglanşyk meseleleri berk gödäwçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başdanmazy şol gurwatyň özünde sanly video aratnaşyga saglyk goraýş we derman senagaty ministri Aman Nepetow çagyrdy. Ol bolgamda alınıp barylýan işleň ýagdaýy barada hata berdi. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň saglyk goraýş işgärleriniň hünär bayramyna görülen taýýarlyk işleri we sanly sene münasibetli paýtagtymyzda we ýurdumyzyň welaýatlaryna ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen pudoga degişli defgalan gurulşyk işleri barada habar berdi. Minister Hatawadyň şäklerine saglyk goraýş ulgamna degişli defgalary döwrewaplaşdyrmak we täze saglyk merkezlerini gurmak işleriniň toplumlaryň häsiýeti eýdigini aýtdy. Bellenilýär soňky ýyllarda ýurdumyzyň welaýatlaryna häzirki zaman saglyk goraýş ulgamynyň talaplaryna dolu laýyk gelýän döwrewap hastahanalar, saglyk merkezleri gurulyp ulanmaga berildi. Şeýlede minister Hatawadyň şäklerine Ahal welaýatyna bir näçe saglyk goraýş ulgamna degişli merkezden bina edilýändigi barada hatawat berdi. Häzirki döwürde welaýatyň şäklerine Bagawas baganatynyň gurulşy tamamlaýyş tapgyrda alınıp barylýar. Mundan başga da Göktepe trawynyň çäginde de ýokunuş keseller hasahanatynyň gurulşy tamamlaýyş tapgyra gadam basy. Bu merkezden häzirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede enjamlaşdyrylmagy, olarda ýola goýuljak lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary hil derejesini üpçün eder. Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherinde 400 orunlyk köp ogurly saglyk merkeziniň ýokunuş keseller hasahanatynyň gurulşynyň batly depkinlerde alınıp barylýanyny aýdyp, minister şol urwatyň özünde Daşawul welaýatynda da 450 orunlyk köp ogurly saglyk merkeziniň hemde onkologiýa hasahanatynyň gurulşynyň dowam edýändigini habar berdi. Halkymyza ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlaryny hödürlejek bu saglyk goraýş toplumlary şanly seneler münasibetli ulanmaga berilmegi gödegine tutulýar. Bellenilýär hormatly prezidentimizin tapşyrygyna laýyklykda täze gurulýan hasahanalar lukmançylyk ilminiň iň täze gazananlary we häzirki zamanyň ösüm tehnologiýalary esasynda enjamlaşdyrylýar. Olarda ýokary hilli we netijeli lukmançylyk hyzmatlaryny ýola goýmak ugrunda ähli zerur şertler üpçün ediler. Mundan başga da Lewap welaýatyna diňe bir Türkmenistanyna däl eýsem Sebitde ýeri köp ogurly lukmançylyk merkezi açyldy. Yer gelen aýtsak bu merkezde Mähriban arkadamynyň tapşyrygyna laýyklykda goňşy Awganystanyň halkynyň saglygyny dolu suratda bezermek üçin ähli zerur şertler döredilendir. Lukmançylyk merkeziniň düzümine köp ogurly merkez we ýokunuş keseller hasahanaty girýär. Mar welaýatyna bolsa ýurdumyzyň hemiýelik bir taraplyk derejesiniň 25 ýyllyk bayramçylygy münasibetli täze saglyk oýlary gurulyp ulanmaga beriler. Şeýlede welaýatda odol hereket edýän saglyk oýlarynyň bir näçesi häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede döwrewaplaşdyrylýar we gaýtadan enjamlaşdyrylýar. Muň özi ýurdumyzda milli liderimiziň başlangyjy bilen insan saglygyny goramak we jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgelerini berkitmek işleriniň hemme taraplaryny we ähli esasda alınıp barylýanlygynyň aýdyn suwtnamasydyr. Şoň bilen baglykda keseller anyklamak, olaň öňüne almak we bejermek, şol urwatyň özünde halkymyzyň saglygyny goramak meselelerine mühim ähmiýet berilýär. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasy ýygyderli durmuşa geçirilýär. Ilata edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň görünüşlerini giňeltmek we hilini ýokarlandyrmak bilen bir hatarda bütün dünýä saglyk goraýş guramasynyň tekliplerine laýyklykda saglyk goramak boýunça maksatnama üstünlükli amal asyrylýar. Hormatly prezidentimiz Hatawat dinläp, halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky hemme taraplaryň aladan Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogurlarynyň birdigini bellidi. Şu maksat bilen edi diýarymyzda saglyk goraýş ulgamyny ýygyderli kämilleşdirmek hemde ösen halkara ölçeglerini kybap getirmek, lukmançylyk ilmini ösdürmek, daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary giňeltmek boýunça çäreler ulgamlaryň esasy amal asyrylýar. Şeýlelikde ilmiň öňdewarjy gazananlarynyň we dürli keselleriň öňüne almakda hemde bejermekde täze tehnologiýalaryň ulanylmagyna, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýörelgeleriniň puwtalandyrylmagyna mühim ähmiýet berilýär. Bu işleň paýtagtymyzda we welaýatlarda talabalaýyk derejede ýola goýulmagy bilen baglanşykly meseleleň çözgüdüni hemme taraplaryň esasy çemeleşilmelidir diýip döwlet başdanmyz belledi we bu abatda ministre hemde häkimlere bir näçe görkezmeler berdi. Şoň bilen baglykda milli liderimiz ministre bu urda durmuşa geçirilýän maksatnamalaryň çäreleň hemde saglyk goraýş we derman senagatynyň işgärleriniň günü münasibetli meýilleşdirilen çärelere taýýarlyk işleriniň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy.
Döwlet başlanmagy degişli düzümüň ýygyderli döwraplaşdyrylmagynyň ýurdumyzyň saglyk goraşylgyny ösdürmegiň möhüm urlarynyň biridigini beller. Halkara ýanyk şikayetlerini bejeris merkezini döretmek hakyndaky karara gol çekdi we ony elektron resmnama dolanşyk arkaly ministri berdi. Hem-de bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly paýtagtymyzdaky halkara ýanyk şikayetlerini bejeris merkezi vilayetliň orduş hastahanalary üçin usuliýet merkezi bolup hyzmat etmelidir. Muň özi ýurdumyzyň ähli vilayetlerine ýanyk şikayetlerini bejermegiň häzirki zaman usullarynyň netijeli peýdalanmagyna ähmiýetli bolar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Bu wagtda ministri hem-de vilayetliň häkimlerine bilelikde iş alyp barmak boýunça bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Oraz Gelliýew ýurdumyzyň owasyna toplumyny alınıp barlayan işleň ýagdaýy barada hasabat berdi. Vice-premier şuňlar güýzlük buğday ekişiniň we paýta ýygymynyň ýokary depkinde dowam edýärligini aýdyp, döwlet başdanmynyň başlangyjy boýunça owasyna toplumyny düýpli özgertmeleň amala aşyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýändigini belledi. Ýedi diýarymyzda alyk bolçulugyny üpçün etmek, şol sanyna halkymyzyň ýokary hili una we çöre önümlerine bolan isteklerini dolyk kanagatlandyrmak boýunça ýygyderli işleň alınıp barylýanlygy barada aýdyldy. Şoň bilen baglykda döwlet başdanmynyň degişli buýrugyna laýyklykda Türkmenistanyň hökümeti bilen UNICEF-iň arasynda özara düşünşmek hakynda uzak möhletleýin ähtnama baglaşyldy. Oň esasynda häzirki wagtda ýurdumyzda ýokary we birinji hilli buğday uny peýdali premix azyk goşulmasy bilen baýlaşdyrylýar. Ol foli turşatynyň we demir sulfatynyň garynyndan durýar. Şeýle-de bu urdaky işler ýygyderli dowam edýär. Hormatly prezidentimiz hasabatdyň läp owasyna toplumyny durmuşa geçirilýän özgertmeleň puwdakda bar bolan ägir dolu kuwatyň dolu durmuşa geçirilmegini, öňde barjy tehnologiýalaryň we hojalyk dolandyrmagyň oňyn usullarynyň giňden ornaşdyrylmagyny, ugurdaş ilmiň ösdürilmegini hem-de önümçilik bilen ýakyn baglanşygynyň üpçün edilmegini nazarlaýanlygyny aýtdy. Milli liderimiz döwrüň owasyna toplumynyň öňünde täze wezipeler goýýanyny aýdyp, şolaň çözgüdüniň täzeçil, ulgamlaýan we netijeli semeleşmeleri talap edýänligini belledi. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň owasyna toplumyny oň gaýtadan işleýän ulgamyny mundan beýlägem döwraplaşdyrmak, owa hojalyk önümçiligini netijeli ösdürmek boýunça zerur çäreler durmuşa geçirilmelidir. Şeýle-de döwlet başdanmy ýurdumyzyň owa hojalyk we daşky urşagy goramak ministrligine degişli kärhanalarda taýýarlanýan ýokary we birinji hilli buğday ununyň düzümini peýdal serişdeler bilen baýlaşdyrmak üçin UNICEF bilen Premix azyk goşunmasyny satyn almak hakynda goşmasy ılalaşygy baglaşmak hakynda degişli çözgüde gol çekip, ony elektron resmnama dolanşyk arkaly vice-premier uratdy. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiz ýurdumyzda mundan beýlägem azyk önümleriniň hiline, sagdyn imitlenmegiň kadalarynyň işeň ornaşdyrylmagyna ýygyderli gödäwçiligiň alınıp baryljakdygyny belledi. Şeýle-de iş masagynyň dowamyna döwlet başdanmy sürüm we bejergi traktorlar hem-de owa hojalyk gurallary üçin ähtiýaçlyk şaýlaryny, salgy ýaglaryny we sarpestiristelerni satyn almak hakynda karara gol çekip, ony elektron resmnama dolanşyk arkaly vice-premieri berdi we bu wagtda degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başdanmy sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilen iş masagyny jemläp, garalan meseleleň we öňde durýan wezipeleň ýerine ýetirilmeginiň aýratyn wajypdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz iş masagyny tamamlap, oňa gatnaşanlara berk jan saglygyny we maşgala wadançylygyny hem-de ata watanymyzyň mundan beýlägem rowaslanmagynyň we mähruwan halkymyzyň awadançylygynyň bähbidini alyp barýan işlerinde üstünlükleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalar bilen tanış edýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň owa hojalygyny alınıp barlayan özgertmeleri üstünlükle amala aşyrmak, owa hojalyk önümlerini önürjüleriň ýerden ýokary hasyl öndürmek orny alyp barýan işleriniň netijeligini ýoklandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda owa hojalyk we daşky urşagy goramak ministrligine sürüm we bejergi traktorlar hem-de owa hojalyk gurallar üçin ähtiýaçlyk şaýlaryny, çalgy ýaglaryny we sarp ediş serişdelerini satyn almak barada daşary urt kompaniýalar bilen şertnamalar baglaşmagy tiýar berildi. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmek, ýylatymyzda halkara ölçeglerine laýyklykda innowasion tehnologiýalary esaslanýan, döwrwap ýürütülýän ýanyk şikayetlerini bejeriş kömegini bermek uramak, saglyk goraýyş ulgamynyň maddi enjamlaryň binýadyny putulandyrmak, şeýle-de halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezini netijeli dolandyrmak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi.
Resminama laýyklydy. Saglyk Goraýş we Derman Senaty ministrliginiň garamygyny budjetden maliýeleşdirilýän hemde tölegli hyzmatlar ýerine ýetirýän 130 orluk halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezini bellenen tertipde döretmek bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň owy hojalyk we daşky urşaw goramak ministrligine 2021-nji ýylda öňdiriljek buğday ununyň dizimini ýokumly maddalar bilen baýlaşdyrmak üçin Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağlar gaznasy bilen Premix adyk goşulmasyny satyn almak bardy goşmaçy ılalaşygy baýlaşmagy ygtyýar bermek hakyny çözgüde gol çekdi. Häzir bolsa hormatly prezidentimiň adyna hatira güni münasibetli Türkmenistanyň ýakly dinarlarynyň adynan gelen ýüzlenme bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow. Bismillahirrahmanirrahim. Çuňur hormatlanýan benent mertebeli prezidentimiz. Ötün geçenleri ýagşylykda ýatlamak, hatira desturlaryny berjaý etmek türkmen halkynyň nesilleri birleşdirýän we jefleşdirýän asylly ýörlügesdir. Gahrman Hajar Qadamaz. Sizin parasatlı baştonluğunuzu asırlardan asırlara geçirilip gelýän bu milli ruhy ýörgülerimiz münasip dowam ettirilip, jemgyýetimiziň ruhy sagdynlygy hemde ahlak kämilligi üçin edilýär. Sizin döwürleri we nesilleri baglanşdyrýan oňyn ýörgülerimizi we ýaxşy desturlarymyzy münasip dowam etdirmekdäki nusgalyk görelläňize erilip, mukaddes toprağımız uğrunu, ýakly gazaply söwüşlerde wepat bolan hemde 1948-nji ýylyň helakçilikli Aşgabat ýer titremesinde şehit bolan watanaşlarymyz ýatlanlyp, hatira güni bellenilýär. Aşgabat ýer titremesiniň şehitleriniň hatirasyna başlanan ruhy tagzim ýadygarlygini 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşuny, şerde mukaddes watanymyzyň azatlygy, halkymyzyň erkinligi uğruna söwüşlerde wepat bolan gahramanlaryň hatirasyna bina edilen Baq Şokrat we milletiň ogullary ýadygarlyklarını özüne jemleýän halk hakydaty ýadygarlyklar toplumyny bir tarap diýarymyzyň ýakly owadyr şäherlerini hatira güni münasibetli ýatlama şäherlerge geçirilýär. Gahraman Hajar Qadamaz. Sizin bede wagtda ösüşleriňiziň we giň gerimli özgörtmeleriňiziň üstünlükli amala aşyrylýan ajaýyp zamanasy bolan berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe edil watanymyzyň mundan beýlägem gülle wesme uğruna alyp barýan tutumly işleriňiziň parahatçylygy, dostlugy we hyzmatdaşlygy gönükdirilen döwlet siýasatyňyzyň beden we ruhy täminligine, ahlak arassalygyna aýratyn ähmiýet beren pederlerimiziň asly ýölgelerini ösdürýän hemde agly berlemediň we jewitligimiziň binyadyny hasam putulandyrýan beýik başlangyçlaryňyzyň ilmidamy rowaşlyklary betlenmegini gudrat güýçli beýik bir bardyn dile edilip aýat töwürler, doga dilegleri kolýar. Munyň özi Mehriban Hajar Qadamaz. Sizin öňden görjülükli we parasatly baştonluğuňyzy gadymy döwürlerden gözbaş alýan belent ruhy ahlak ýölgelerimiziň, beýik insanperwer däplerimiziň medeni ruhy gymmatlyklarynyň esasyny jemgyýetimiziň hemde döwletimiziň sağlyşly ösdürilýänligini tasdik edýär. Arkada we gahrman liderimiz. Sizin parasatly ýolbaşçylygyňyzy ýurdumyzyň ykdysadyty döwrü wapryşdyrylýar. Halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleri ýergiderli ýokulundyrylýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyna laýyklykdy. Ýurdumyzy täze şäherlerdir owalar, häzirki zaman bilim idaralary, sport toplumlary, hassahanalar, şifahanalar, ýokary tiýillikli awtomobil ýollary, iri innowasion senagat önümçilik toplumlary gurulýar. Ajaýyp binalar gurmak bilen paýtatymyzyň dünýäniň iň owadan şäherleriniň bir hökümini awraýy putulandyrylýar. Dünýä Birleşigi tarapyndan ikrar edilen we konstitusiýamyzda hemişelik berkidilen oňyn bir taraplymyzyň esasy kadrlarynyň hemde maksatlarynyň uranyp, edil watanymyzyň halkara awraýy ýetgiderli ýokulandyrylýar. Awraýly halkara guramalary dünýä döwletleri bilen siýasy, ykdysady, medeni gatnaşyklar giňedilýär. Garaşsyzlyk günüň öňýanyny ýokary ruh welentlikde geçen Türkmenistanyň halk maslahatyny sizin ýurdumyzyň içeri we daşary siýasaty bilen bagly taryhy çykyşyňyz edil watanymyzyň halkara awraýy, agdybirlik we jewitlik hakyndaky bu ýytynçly sözleriňiz, ýurdumyzyň okkully ösüşleri we beýik geljegimiz hakyndaky arzuw umytlaryňyz tutuş halkymyzyň kalbyny joşduryp, watançylyk ruhuny ören belinde götürdi. Gahrman Hajar Qadamaz. Türkmen halkynyň milli ýölgeleri öz akawasyny müňýüllüklaryň gatlaryndan alyp gaýdýar.
milli yörgüler Türkmen halkynyň durmuşyny aýratyn orna elýär. Merdan halkymyzyň mertebesini hasyn beýgel diýen döwletlik yörgüleri milli buýsunjymyzdyr we asyrlaryň dowamyny kemale gelen durmuş kadylarymyzyň esasydyr. Siziň Türkmen halkynyň hoş niyetlik, açyklyk, parahatçylyk, söýjülük, insanperwerlik ýaly öz bolşy aýratynlyklaryna, milli gylyk häsiýetlerine, watany, ilgüne bolan beýik söýgü, ak yüreklik, lewdi halallyk, zähmetsöýürlük, belent ahlaklyk, ýaşyl nesle sarpa goýmak ýaly ýölgelerine başlanan Türkmeniň döwletlik ýölgesi atly kitabymyz Garaşdyrlyk bayramyna toý sowat höküminde neşir edildi. Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna da gahrman Hajar Kydamyz size jowkor paýkasyňyzyň ajaýyp meýweleri bolan nusgalyk kitaplaryňyzyň galam hakyndan Aşgabat şäherindäki hemde Ahal, Daşowy, Lewap we Mar welaýat merkezlerindäki meçhitlerde beýtarap watanymyzyň rowaşlygy, el günümizin abadançylygy we asudalygy üçin sadaklar berdiňiz. Aşgabat şäherimizde we Lewap welaýatynyň merkezinde ak mermer bilen örtülen kaşan meçhitleri dawraly açyp berdiňiz. Ata-babalarymyzdan gelýän milli ýol ýörgülerimizden aýaklykdy. Hazreti Muhammed peýgamberimiň ýaşan ömrüne bolan belent hormatyň hemde sarpanyň nişan höküminde peýgamber ýaş toý sadakasyny berdiňiz. Bularyň ählisi siziň öňdüň görjülükli başlanlygyňyzdy garaşsyz watanymyzyň ýokary depkinler bilen durnukly isyan ýurtlaryň hataryny öňdäki orlaryň birini eýeleýändigini göz başyny asyrlardan alyp gaýdýan hemde şäksiz we düýpsiz ummaniýatla diýen Türkmeniň milli ýölgeleriniň bugünkü bedew wagty ösüşleriň badalgysyny aňladýar. Siziň alyp barýan insanperwer siýasatyňyz edil watanymyza ak yürekli, ahlakly hyzmat etmek, özbaşlyk, erkin, garaşsyz ýurdumyzyň üstünlüklerini hemde rowançlyklaryna, şöhratly geçmişimize, bagtyar şuwnymize, rowşan geleceğimize buýsunmak dogrusundaky beýik taglimatlaryňyz, nusgalyk şahsy görelleriniz beýik işerekemde ösüşleri galkynyrýar. Gahrman Hajar Kydamyz size bolan buýsunjymyzy hasyn belende öterýär. Arkada prezidentimiz Gurbanguly Haji Türkmen topragyna bolan ähli gazaply söwüşlerde 1941-nji, 1945-nji ýyllaryň urşuny, şerde 1948-nji ýylda Aşgabat ýer titremesinde şehit bolan ata-babalarymyzy ýatlanyp okulýan doga dilegler gudraty güçli beýik bir waryň dergäkine kabul bolsun. Goý berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň rowşan ýolundan beýik geljegine önämli gadam urýan Türkmenistan watanymyzda asudalyk, awadançylyk, agdybirlik we jewslik ebedi bolsun. Goý beýik Allah Taala gahrman Hajar Kydamyz sizi öz pinasyny aman saklap, janyňyzy sag, ömrüňizi uzak, mertebeňiz belent, il ýurt, umumadymda atbekfit işleriňizi hemişe rowaj etsin. Türkmenistanyň ähli dinarlarynyň adynyň Türkmenistan müftisi Hoja Guleýew. Watan habarlar gepleşimiz dowam edýär. Şuň ýurdumyzyň mejlisinde Pakistan Islam Respublikasynyň Senatynyň başlygy Muhammed Sadyk Sanjrini bilen online duş geçirildi. Onu parlamentlaryň derejesindäki hyzmatdaşlygyň esasy uglary aralyp maslahatlaşyldy. Bellenşýän hormatly prezidentimiz Pakistan bilen ähli uglary şol sanyň parlament derejesinde dostlugyny gatnaşyklaryň ösdirilmegine möhüm ähmiýet berýär. Hökümetdeşler netijeli hyzmatdaşlyk ösdirmek üçin ýaýurdal mümkinçiliklerini ul geljegiň bardygyny bellep, iki ýurdun kanun çykarjy edaralarynyň derejesindäki argatnaşyklaryň ösdirilmeginiň Türkmen Pakistan hyzmatdaşlygynyň möhüm uğurdugyny noktadylar. Türkmenistanyň milli parlamentiniň täze iki palatly düzüminde öretmek bilen maglykdy. Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmeň şäklerini, tejribe we amaly bilimler alşmagyň, olary parlamentar gatnaşyklaryny berkitmek maksady bilen iş ýüzüne ulanmaň wajypdygyny öňsürli. Şeýle taraplar halkara derejesinde şol sanyň parlamentary birleşiginiň şäklerini özleri gatnaşyklaryň meseleleri boýunça pikir açdylar. Türkmenistan watanymyzyň garaşsyzlygyny iqrardan we ýurdumyzda hemişelik beýtaraplyk derejesiniň berilmegi üçin ses beren ilkinji döwletleriň biri Pakistanyň häzir hormatly prezidentimiň Birleşik Milletler Guramasynyň Benet münwerinden öňe süren başlangyçlaryny işçiň gollaýanlygyna ýokary baha berýär. Tökweteşler Türkmen Pakistan hyzmatdaşlygyny ösdirmek maksady bilen onuň möhüm uğuru bolan parlamentar gatnaşyklaryny ilgiderli dowam etmek bardygyny alaşdylar.
Türkmenistan'ın Daşary İşleri Ministrligine yurdumuzdaki diplomatik işini tamamlayan Awganistan İslam Respublikasynyň adatdan naşar we dowluk ýaly ilçisi Najibullah Alikiýew bilen duş geçirildi. Taraplar hoşniyetli goňşuluk, özara hormat goýmak we açyklyk ýölgelerini esaslanýan döwletara gatnaşyklaryň derejesini ýokary baha berdiler. Söwketdeşler Türkmenistan we Awganistanyň prezidentleriniň ýolbaşçylygyna iki ýurdun hyzmatdaşlygynyň giň toplumy boýunça iki tarap bilen gatnaşyklaryny ösdürmäge ygyrarlyklaryny tasdikladiler. Siyasi diplomatik, şeýle-de sowda ykdysady we meden insan-perwer ulgamlarynyň naky özara hereketleriň oňy netijeleri beýan edildi. Şeýle-de ähli mukadalaryň we ýörelgüleriň nazarda tutulmagyny, halkara hyzmatdaşlygynyň puturlandyrmagynyň werurlygyny utaldy. Bu orada Birleşmiş Milletler Guramatynyň şäherlerindäki başlangyçlaryň özara gollawyň netijeligi aýratyn bellenip geçildi. Ilçi Owgan halkyna berýän hemme tarapdan gollaw üçin hormat prezidenti bir aýratyn sag bolsun aýtdy. Owganistanyň parakaçylykly ýagdaýlaryň ileridilmegi boýunça Türkmen tarapynyň berk nukdaýy nazaryny ýytmak bilen ilçi Türkmenistan hökümetine onuň diplomatik işiniň durmuşa geçirilmegine beren hemme tarapdan gollaw üçin hoşallygyny bildirdi. Ilçi Awganistanyň we tutuş dewletiň giň gerimli ötüşine möhüm goşunt goşmagy günükdirlen Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirisiniň, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan urunşy elektrik geçirisiniň we optik syňly argatnaşyk ulgamlarynyň gurulşy bilen bir hatarda durmuşa geçirilýän bilelikdäki tatdymlaryň aýratyn ähmiýetini noktada. Şuwun Daşary İşleri Ministrligine Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamyny halkara guramalar bilen hyzmatdaşlygyna bagyşlanan ýürüýte maslahat geçirildi. Duşuğa yurdumyzyň saglyk goraýyş we derman finansy ministrliginiň, Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň ýolbaşçylary, hemde Awraýly halkara guramalarynyň, şol sanyny Birleşmiş Milletler Guramatynyň çağlary gatnaşyryň, bütün dünýä saglyk goraýyş guramatynyň, Ýewropa Birleşiginiň yurdumyzda işleýän wekilhanalarynyň başdanlary, yurdumyzyň we daşary ýurtlaryň köpçülikdeýin habar berişdirýärläriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahada gatnaşyjylar Türkmenistanyň saglyk goraýyş ulgamyndaky halkara hyzmatdaşlygynyň giňeldirilmeginiň aýratyn ähmiýetini ýokdadylar. Şeýle-de çykyşlarda döwlet tarapyndan maliýeleşdirilýän milli immunizasiýa maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini saglyk goraýyş ulgamynyň ýokary görkezjileri beýan edildi. Ýurtda durnukly maliýeleşdirmegiň köp ýyllyk tejribesi immunizasiýanyň kuwatly ulgamyny kemale getirmäge ýardam etdi. UNICEF-iň Türkmenistandaky edarasy bilen ýurdumyzyň saglyk goraýyş, hususan çağlaryň saglygyny gorumak ulgamyndaky hyzmatdaşlygyna ýokary baha berildi. Şeýle-de Türkmenistanyň ähli umumy vaksinasiýa derejesiniň saklanmagy boýunça sewitde we dünýäde öňdeligi eýleýändi gaýdyldy. Briefing barşynda Türkmenistanyň bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy we beýle halkara guramalary bilen hyzmatdaşlygynyň ýokary netijeligi bellenildi. Çykyş edenler gurulmagyny dowam etmek bilen Ýewropa Birleşiginiň hem saglyk goraýyş ulgamy boýunça hyzmatdaşlygy aýratyn ähmiýet berýändigini we häzirki dünýädäki çylşyrym döwürde saglyk goraýyş ulgamynda Türkmenistanyň öňüne alş meýilnamalarynyň we maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegini gollaýandygyny belläp geçdiler. Çäreň dowamında şeýle-de 2015-nji ýylyň 28-nji awgustyna gol çekilen Türkmenistanyň hökümeti bilen Birleşen Milletler Guramatynyň çağlar gatnaşygyň UNICEF-iň arasynda satyn alma hyzmatlaryny üpşün etmek babatda özara düşünmek hakyndaky ähnamanyň çäklerini 2021-2025-nji ýyllar üçin vaksinalary we immunizasiýa enzamlaryny satyn almagyň meýilnamatyna gol çekmek dawaram geçirildi. Şuňlar güneşli ýarymyzy gowaşy hasylyny ýygnamak işi gyzgalygyny dowam edýär. Ahal welaýatynyň paxtaşlary watanymyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan Agatynyň ýeki hanasynyň isrif etmän watan harmanyna tapşyrmak uğruna barha artýan gujur gaýrat bilen zähmet çekýärler. Ahal welaýatynyň edermen hasyl satlary şol gowaçanyň yerli howa toprak şertlerine has umut uygulaşan görnüşlerini ekip, onuň bitkinli we bereketli hasylyny ösdürip ýetirdiler. Howanyň kädirki amatly günlerinde netijeli peýdalanýan welaýatyň paxtaş kärneçleri şu günler ýygym mewsümini gowşamaýan diýip alyp barýarlar. Baky bir taraplamadyň şany 20 ýyllyk bayramynyň belentden toýlanjak şu ýylyny gowaçy eklen meýdanlardaky akhhanalary isripsiz ýygnap, watan harmanyna tapşyrmak kemmelerin baş borjy bolup durýar. Häzirki paxta ýygym mewsümini ahal welaýatynyň edermen kärneçleriň günnelik hyzmatyny dünýäniň belli kampaniýalarynyň biri bolan John Deere kampaniýasynyň paxta ýygyjy kampaniýalarynyň işini netijeli peýdalanýar. Ýani ýakynda bu kampaniýanyň täze John Deere 90.70 kysymly kuwatly technikalaryň 70-li ahal welaýatynyň edermen daýhanlarynyň ygtyýaryna berildi. Bilşimi diýýäli tehnologik taýdan enzamlaşdyrmak we ýokary öňürjülükli technikalary netijeli peýdalanmak owa sena toplumynyň özgörtmeler üçin esasy bünýat bolup durýar. Şu maksat bilen milli liderimiziň çözgüdüne laýyklykda döwletimiz dünýäniň öňde barjy önüm öňürjüläriniň kuwatly owa hojalyk technikalaryny ýygyderli satyn alýar. Bu bolsa daýhanlaryň iş şertlerini gowlandyrmagy, onuň netijeligini ýoklandyrmagy mümkinçilik berýär. Yer gelen aýsak John Deere technikalary özüniň iş ýüzüne peýdalanmagynyň ähmiýetlidigini aşkar etdi. Şunu täze kombinler daşky urşawy goramak boýunça dünýä ülgülerine laýyk gelýär. Onu mehanizatorlaryň işlemi üçin amatly şertler dördiler.
Olar yeňil dolandyrylmak bilen birlikde teknikanyň ýakly işini elektron enjamlar arkaly gödäwçilik edilýär. Bularyň ýaklysy türkmen ekrançylarynyň şonuň bilen birlikde ahally owa huzurlukçylaryň zähmet öňürjiliginiň artdyrylmagyna giň mümkinçilik töredýär. Ýokary hasyl almagyna ýardym berýär. Hemde hormatly prezidentimiz tarapyndan milli ykdysadyýetimiň OFNA toplumynyň işgärleriniň öňünde goýulan wezipeleriniň ýerine ýetirilmegine oňyň şert töredýär. Yığın mevsiminin kädirki gyzgalyňly dowam edýän günlerini bolsa, paýtaşçylaryň armaçylar bolan medeniyet we synudy işgärleriniň gatnaşmagyna agaltynly meýdanlarda gysga wagtlaýan günorta hareketmi wagtyny ýetgiderli guralýan aýdym sally medeni köpçülikliň şäherleri daýhanlary geljekki zähmet ýeňişlerini ganatlandyrýar. Bugunky gün ahal welaýat häkimligi, welaýat medeniyet büdürligi hemde welaýatyň jemgyýetçilik guramalary tarapyndan paýtaşçylaryň arasynda guralan medeni köpçülik şäheresem baý many boldy. Yığımçıların arasında iş üstüne günorta hareketmesi wagtyna guralýan aýdym sally şäherler synudy işgärleri tarapyndan ýetgiderli geçirilip durýar. Şäherleriň dowamyny yığım mewsimine tapawutlanan öňdewarjy zähmet adamlaryna ýadygärlik sowgatlar goşurulýar. Şeýle bu ýerlerde kitap sergileri muralýar. Ahir welaýatyň paýtaş bawdaýhanlarynyň agaltyny atyzlarda çekýän tutan ýerli zähmetleri, olaryň öz öňlerine goýýan asly maksatlaryny üstünlikli amal etjekdiklaryny, baky beýtaraplamyň 20 ýyllyk bayramyna münasip zähmet sowgatly garşylajakdyklaryny bolan ynam putrandyrýar. Şu günler garaşdyk hemişelik beýtarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başlaryň gol çeken şagyrş boýunça harby gullyk etýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaraly güýçlerinden, beýlik goşunlarynyň we harby edaralarynyň harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatjak çağırış hakynda permanently ýerine ýetirmek boýunça güýzki harby gulluga çağırış mewsumini guramaçylykda ýerşildi. Yurdumyzyň berqararlygy, halkymyzyň bagtyarlygy we berk gorogullygy bilen bagly bu mewsumyň ýokary guramaçylykly geçirilmegi üçin Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň, harby wekillikleriniň we beýliki harby hukuk goraýjy idaralaryň ähli şahsy düzüm tarapyndan ykdysam taýýarlyklar görüldi. Bu mewsumda kanunyna bellänen ýaşy dolan we harby gullygyny ýyda tüýşürmek hukugy bolmadyk. Türkmenistanyň erkek raýatlary tapgyrlaryň esasy lukmançylyk güwätinden geçýärler. Bu mewsumda öňde duran möhüm hemde jogapkärlik wezipeler Türkmenistanyň konstitusiýasyna, harby borçluk we harby gulluk hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda amala aşyrylýar. 2020-nji ýylyň oktyabr-dekabr aýlaryna dowam etýän bu mewsumda Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň, vilayet, etrap we şäher harby wekilliklerine hasapda duran şagyrça degişli raýatlar tejribeli lukmanlar tarapyndan sağlaşdyrylan lukmançylyk enzamlary arkaly lukmançylyk güwätinden geçirilýär. Etrap, şäher we vilayet harby wekilliklerini döredilen şagyrş toporlaryna ýaşlyň beden we ruhy taýdan sagdynlygy, nizamly gulluga yaramyllygy, durmuş sosial ýagdaýlary, bilim derejeleri, hünär taýýarlygy, goşun görnüşlerini bolan itleglerini nazara alınıp, Türkmenistanyň ýaraly güýçlerini, beýliki goşunlarda we harby idaralaryna watan öňünde gulluk borçlaryny berza etmäge bellenýärler. Harby gulluga çagyrylýan ýaşlyň, harby gullukçylyň, jeňmeçilik guramalaryň, ýaşuly netilden gatnaşmagyny guralýan wagt netigat duşuklary, watançylyk mazmunyny dawaralar türkmen ýaşlarynyň ruhuny belende göterýär. Fanly ulgam arkaly watançylyk ruhly edebi sağlaşyşlaryň şekilli görnüşleň görkezilmegi bolsa, olarda beýik geçmişimizde we kuwatly milli goşunmyda bolan buýsany artdyrdy. Mälim bolşýaly, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadağymyzyň baş tutanlygyna ýaşlaň ata watanmyza, mehriban halkymyza münasip gulluk etmekler üçin ähli mümkinçilikleri we şertleri döredilip berilýär. Şu jähetdenem türkmen ýaşlary öz mukaddes borçlaryny düşünüp, harby gulluk geçmäge höwes bilen gadam basarlar we harby siýasatymyzyň üstünlikli durmuşy geçirmegine münasip goşuntlaryny oşarlar. Häzirki günlerde ýurdumyzyň ähli kunjugunda giňerim däwlendirilýän sport bätleşikleri ýokary ruh bilenligi bolýar. Işçiň häsiýet her bir ýaşda aýdym görünýär. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty bilim ministrlikleriniň meýnamasy boýunça geçirilýän ýaşlar üstünliklere beslenýär. Halkara Atnaşyklary Institutunyň Biýokary Goýun Mektebiniň topory bilen Magtumulada Naky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň toporynyň arasynda ýollaşyk duşu geçirildi. Jogapkär duşda ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipe öwrülmegi ýaşlaryň çekilişlik häsiýetini üpçün edýär. Talipleriň arasyndaky ýaşlar hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Oýunlar ussatlary ýüze çykarmaga mümkinçilik berýär. Duşlaryň her biri tälimçileriň üns merkezinde boldy. Gandbolçylaryň maksady her bir oýunda ýeňiş gazanmakdan ibaretdir. Ihlas, erjellik, belen sepketleriň başlangyjydyr. Şu häsiýetleriň talip türgenlere mahsus bolmagy gowandyrjydyr.
Halkara insan perwer ilimleri we ösüş universitetinde ýigdili geçirilýän ýaşlar uswatlan kemaly gelmegine mümkinçilik berýär. Ýokary okum mekdebine geçirilen ýaşlar gyzykly häsiýeti bilen tapawutlandy. Jogapkärli oýunda ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wüzipe öwrülmegi duşugyň çekileşlik häsiýetini üpşin etdi. Talipleriň arasyndaky ýaşlar hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Oýunlar uswatlar ýüze çykanmaga mümkinçilik berýär. Murat Garry fadernaky Türkmenistanyň Döwlet Lokmaçylyk Universitetindäki ýaşlar talip türgünleriň tejribeleriniň ýokarylygyny ýanyny görkezdi. Uswatlaryň anam ihlas bilen goşmagy ýokary netijeniň özündir. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wüzipe belen sekbetleri eýilmek bolup durýar. Ýaşlaryň ýygydaly häsiýeti ýokary okum mekdebiniň talipleriniň ýokary netijeleri gazanmagyny üpçün edýär. Türkmenow Hojalyk Institutynyň beýtarap diýarymda sportun maşany ady bilen sport bäsleşikleri geçirildi. Gingerimde ýaýwanlandyrylan sport bäsleşiklerine sazandyrylmış ýörelgesine beden terbiýany we sport ötermekimde wagt etmek boýunça ýurdumyzda Mehriban Akademiyanyň ýol başlygyna amala aşyrýan üstünlikli işler öz aýdyn beýany tapdy. Eýsilmeder okuwlentlikde geçen sport bäsleşiklerine bagtyar talipleriň sportuň durly ugurlary boýunça guran ýaşlaryň gatnaşjylary şatlyk paýlady. Döwlet serhat gollugynyň harwygulykçylarynyň arasynda futsal sportu boýunça geçirilen ýarşam gazakla tarapdan häsiýetlendi. Onda harwygulykçylar özleriniň kötür başarlyklaryny görkezmäge dogly mümkinçilik aldylar. Harwygulykçylaryň arasynda şeýle ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi olaň sagdyn berk beden bolmaklaryna ýardam edýär. Şeýle sport bäsleşikleri Hydyr Derýäýew adanyň mowlumçylyk mektebiniň guramyna geçirildi. Sport bäsleşikleri sagdyn durmuş ýürelge hemmelere görüldü diýilip atlanyrly. Ona talip türgünler başarlyklaryny görkezmäge dogly mümkinçilik aldylar. Hormatly amlarym, bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyň Aşgabatda 5-nji oktýabrda saat 20-den 6-njy oktýabrda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanşalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup ýağış ýagar. Günün ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 10-15 gradus, gündüzine 19-24 gradus. Kenar taraplaryny bolsa 17-22 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup askem ýağış ýagar. Demirab günün ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 7-12 gradus, gündüzine 17-22 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup askem ýağış ýagar. Demirab günün ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 8-13 gradus, gündüzine 19-24 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup askem ýağış ýagar. Demirab günün ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 8-13 gradus, gündüzine 19-24 gradus maýl bolar. Daşawd welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirab günün ordan 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 2-7 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup askem ýağış ýagar. Demirab günün ordan 8-11 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 10-12 gradus, gündüzine 18-20 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça oktyabr aýynyň 6-syna magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 16 götürüm artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maksat berýär. Mehriban ýeleşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip basynyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüresenýär. Ýakly tüşüň özünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş taýyň ederler.